Türkmenistanda itlerin köpçülüklerini ýok edilen wagtynda paýtagta Alaway ýetine ýadygarlyk açyldy. 10-njy noýabrdaky çäre prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň gatnaşmagynda dawarala ýagdaýda geçirildi. Ondan başga da ýadygarlygyň dawarala açylyşy resmi ýygnançyklaryň gadagan edilmeginiň we ilatyň hereketine berk çäklendirmeleriň şeýle hem ýurtda keteliň ýaýramagynyň fonunda geçirildi. Döwlet mediasynyň habaryna görä, Alaway ýadygarlygy Aşgabatyň ötüşine degişli guruluşyk proýektiniň 16-njy tapgyryna degişli bolup uly jemgyýetçilik hem medeni ýetgalaryň bir bölegi hökmünde gurulypdyr. Türkmen Alawaý heýkeli prezidentiň kararyna laýyklykda şäheriň Günbatar böleginde täze gurulan beýik gatly ýaşaýyş çaýlaryň hem Gulzemin Sowda hem dynjalyş merkeziniň ýerleşýän ýerindäki aýlawyň ortasynda dikildi. Agyr ykdysady krizisi başdan geçirýän ýurtda täze gurulan bu binalaryň guruluşynyň bahaty köpçülüge ma'lum edilmedi. Koronavirus pandemiýasynyň arasynda Aşgabatda geçirilen we döwlet telewizionyasynda görkezilen dabarada köp sanly gatnaşyjyny şol sanda çağalary görmek mümkin. Prezidentiň paýtagta Alaway ýetiniň ýadygarlygini oturtmak baradaky buyrugy ilkinji gedek 2019-njy ýylyň 6-njy noýabrynda elan edilipdi. Gurbanguly Berdimuhammedow özüni Alaway ýetleriniň muştagy hökmünde görkezýär, olary milli baýlyk diýip adlandyrýar we kitap bagyşlaýar. Geçen ýylyň 13-nji sentýabrynda Türkmen prezidenti Alawaýa bagyşlanan goşgusyny hökümet agdalaryna okap berdi. Aşgabatda ýetin heýkeliniň açylmagy ýurtda öý haýwanlarynyň ýok edilmeginiň ýene-de güýçlenen pursadyna gabat geldi. Bir neçe hepdeniň dowamında Azatlygyň Türkmenistandaky habarçylary we haýwanlary goraýjylar ýurt boýunça itleri hem pişikleri wahşylarça öldürmek bilen baglanşykly köp sanly wakany habar berdiler. Aşgabatda jemaat gulluklarynyn işgärleri haýwanlary ýok etmek üçin zäherli imitleri ýerleşdirýärler. Vilayatlarda bolsa itler geçip barýan adamlaryň gözüniň öňünde tüpeň bilen atylýar ýa-da demir bilen urulyp öldürilýär. Azatlyga ma'lum bolşuna görä 10-njy noýabrda paýtagtda Türkmen Alawaý heýkeliniň açylan güni vilayat şäherleriniň birinde köçelerde itler rehimsizlik bilen öldürildi. Wakalara şahit bolan çeşmelerimiziň habaryna görä bu Lewap vilayatynyň merkezi Türkmenawat şäherinde bolupdyr. Şu gün mektep ýerleşýän köçede bir näçe mektep okuwçysynyň ýanynda bir näçe it öldürildi diýip adynyň efirde agdalmalygyny soran çeşmelerimiziň biri gurrun berdi. Şahyatlaryň sözlerine görä itler eli armaturaly adamlar tarapyndan öldürilipdir. Käbir ýaşaýjylaryň nägileligine we haýwanlary öldürmezlik haýyşyna garamazdan gyrgynçylyk hemmeleriň öňünde bolup geçipdir. Azatlyga çeşmelerden gelen video ýazgyda sport eşikli, eli demir taýakly erkek adamlaryň köçelerde geçip barýan adamlara hem çağalara garamazdan adama öwrenşen ynanjaň itleri kowalap taýaklaýandygyny görüp bolýar. Azatlyk çeşmeleriniň gizlenligini we howpsuzlygyny berja etmek maksady bilen bu video ýazgylary çap etmekden saklanýar. Çeşmelerimiziň habaryna görä şahyatlar polisiýa ýüz tutupdyr. Ýöne olara sanitariýa epidemiologiýa stansiýasyna jaň etmek maslahat berilipdir. Ol ýerde de işgärler özlerini muňa jogapkär däldigini aýdypdyr. Azatlyk radiosy Türkmenawat şäheriniň administrasiýasyndan düşündürüş alyp bilmedi. Türkmenistanyň paýtagtynda itleri we pişikleri tutmak we ýok etmek işlerini häkimlige degişli jemaat gullukları we öý dolandyryş administrasiýalarynyň işgärleri amal aşyrýarlar. Şu ýylyň iýul aýynda Aşgabatyň häkimetleri paýtagtyň ýaşaýjylaryndan öý haýwanlaryndan öz başda dynmagy talap edipdi. Ýurdun häkimetleri köçelerde haýwanlaryň ýok edilmek meselesini görmezlige salýarlar. Gararsyz habar beriş serişdeleriniň hem haýwanlary goraýjylaryň köp sanly habarlaryndan soň 2019-njy ýylyň fevral aýynda Türkmen prezidenti ýurdun ilkinji veterinariýa klinikasyny we öýsiz haýwanlar üçin başpena döretmek planlaryny elan edipdi. Şonda guruluşyň döwlet pulunyň hasabyna amala aşyryljakdygy ma'lum edilipdi. Ýöne tiz wagtdan ilatdan hem telekeçilerden pul ýygnalýanlygy elan edildi. Gyýtky wagtdan soň prezident ýurtda Alawaýlary köpeltmek üçin merkezleri döretmek karary elan edildi. Olaryň guruluşy üçin ýene-de iratdan pul ýygnalýar. Alawaý merkezlerini gurmak inisiatywasy prezident Gurbanguly Berdimuhammedowa degişli bolsa, onuň öz karary bilen şu ýylyň maý aýynda döredilen Türkmen Alawaý itleri birleşigine prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedow başlyklyk edýär. Türkmenistanyň döwlet we ýarym resmi habar beriş serişdeleri wagtal döwlet baştutanynyň haýwanlary üns berýänligi baradaky habarlary çap edýär.